Allah Tebaraka ve Teala Kur'an-ı Kerim'de inni şunu bellalin awwalan nomor bir adiyan kim? Wagız dinlemeyen adam. Ezet kakati oğlum gıydım şu doğru zattır, şu söylen zattır. Köynek orta uğruna şeyle bir pedagog muallimler vardı. Ne Huda yok diyen doğrum olsa edepte öğretilen bir Huda yok diyen zat ervettiğimizden qalan edepteriye oturtur, giyirim çıkım, özündönlüğün silamak, kiçiğini söymöklük bu zatlar var da, bu zatlar näme? Din yok diyselerim, dinden alıp düzdüler. Yani şonda da olsa, ata-babalarından bir dini däpte surlarımız buluğunna qalan adamlar, mollum olanlar, o adamlar geçti de, özü görürsün komünizm döwründe yaşayanlar bolun edebi, ahlaki gözeldir. Allah deyip duranlar. Döwründe namaz öwredilmedi olara, döwründe Allah deyip tanıdılmadı, dua öwredilmedi. Şonda da bolsa gayrat edip ömrünün sonuna ibadatly bolup geçtiler. Allah hemmeten rahmet eylesin. Indi menin aýtjak bolýanym şol döwürlerde azgyn döwür bolsa da öz neslini arasy ahlakly terbiýelep bilen adamlar bar. Kämaşgalan görýänsiňiz bir sabr menniýalykdyr. Emma sabr menni bolsa da edepli terbiýelidir. Näme üçin? Öýde Hudaý barada orta uğruna ýaşap bir zat bilmeýänem bolsa edep terbiýany, şol enatatyndan galan dini edep terbiýany alypdyr. Onun çağırını yerleştirip durup edep bil çağa. Bir Allah'ın kimligini, peygamberin kimligini özüňe näme üçin ýaşaýanlygyny, synygdygyny, ibadet etmeligini düşünürden ine bir takwa adam bolup ýetişýär. Şonuň üçin kim adiýa wagaz dinlemeýän, haykuş diýilmeýän, eýtme, şunu etseň dogrudur, muny etseň dogru däldir diýip halal haramy tanımayan nuran adamlar adiya. Şonun doğrusunda da Allah-u Tebaraka ve Teala Kur'an-ı Kerim'in A'la surasının 9, 10, 11, 12 ve 13. ayetlerine şeyle deyiptir. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Fezekkir in nefa'atiz-zikra seyezzekkeru men yahşa ve yetecennebuha'l eşqa ellezî yasla''n-nâral kubra ثم لا يموت فيها ولا يحيا. صدق الله العظيم. Allah Tebaraka ve Teala aydiya. Ey Muhammed Aleyhisselam, eğer ümmetin senin wagdyňdan peýda aljak bolsa, sen öz ümmetine wagd nasihat et. Senin wagdyňy Allah'dan gorkýan adam dinler. Şolum tiz wagdlanar. Emma Allah'dan korkmayan betbagat adam senin wagdyňy dinlemez. Allahu Teala olary ulu odu, yani dowlugy salar. Olar dowlugyň içinde ölmezler we dir bolup dirlik lezzetini görmezler. Hemişe azapda bolarlar. Sadakallahu azim. İnne şu ayette Allah Tebaraka ve Teala peygamberimizden näme diýdi? Ey Muhammed Aleyhisselam, eger ümmetin, biz ümmeti Muhammedi, eger ümmetin senin wagdyňdan peýda aljak bolsa diye sen olary öz ümmetine wagd nasihat et. Senin wagdyňy Allah'dan gorkýan adam bolsalar dinlerler, yani amal ederler. Inni şu taýda Peygamber aleyhissalatu vesselam ey Muhammed aleyhisselam sen öz ümmetine wagd dinlejek bolsa wagd nasihat et diýdi. Inni şu peygamberimize değişli peygamberimiz buyruk şu. Peygamberimizden wagd nasihat et kimlere? Sahabalara. Döwründe peygamberimiz görün sahabalara. Peygamber dünyadan gaýtdy, peygambere buyurdu. Kim etmeli bu işi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem men ölüp dünyadan gaýdym soň el ulema warasatul enbiya. Alimler meniň mirasçylarymdyr. Peygamber dünyadan gaýdan soň bu ýüzlenme ey Muhammed aleyhisselam sen öz ümmetiň wagd dinlejek bolsa sen olara wagd nasihat et, olaryň üçin Allah'dan gorkýanlar dinler we amal eder diýeni kime degişli boldy? Sahabalara. Sahabalar dünyadan gaýtdy, kime degişli boldy? Tabiğin. Olar dünyadan gaýtdy, kime degişli boldy bu ayet? Kime borçlu bol qali? Tubuk tabiğin. Olar dünyadan gaýtdy, alim ulema ba amal şu nemeden gelýän alim ulemalar. Alim ulemalar şol ayete boyun olup ine kitap haline getirip wagd edipdirler. Indi bizde öz gedeňimizde imam bolup size wagd etmeli. Siz de öz gedeňizde dogul bolup, eje kaka bolup, ya bir hakyky dogruçul dost bolup, öz dost ýaryňyzda eje kaka bolsaňyz, çağalaryňyzda aga bolsaňyz, inleriňizde ini bolsaňyz, agalaryňyzda dost bolsaňyz, dostuňyzda wagd nasihat etmeli. Ana emr ma'ruf, nehyu anil munkar size sarf.
Allah'ın yolunu, doğru yolu çağırmak, emretmek, Allah'ın yolunda ne hak dağıtların, batıl dağıtların karşısında görüşüp nehyetmek ervet dağıtlardan adamları. Ana sol bizim borcumuz olur. Onun için alim ulemaların yanından ayrılmalı değil, alim ulemaları dinlemeli, alim ulemalar da öz aydanını özü amel edecek olmalı, dine aydıp değil, amel edivem görürler olmalı. Biz dinleyenler de işten dağıtlarımızı, borçlu olan adamlarımıza, öyümüzdeki cigilerimize, oğullarımıza, kıyılarımıza aydıp, onlara amel edip görkönmeli. Yine şul Allah-u Teala'nın buyruğu.